Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şu gün 2020-nji ýylyň 10 apreli hepderiňem penşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly ýerleşler, şu gün men bilen ine demokratik güýçleriň konstitusiýon centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Muhammed aga, hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selam Rada. Hoş gördük. Sağ olun, şuraya gelip öz pikirlerini raýanyňyz üçin bizim platformamyza Muhammed agam. Siz her wagt biz size garaşýar, haçan wagtyňyz bolsa gelip bermeli. Sağ olun. Indi şu günkü bizim temamyz Muhammed agam mediadaky nägelikler köpelýär. Halk Berdimuhammedowlara Berdimuhammedowlara initlenok. Ne şu arada biz gurulma ederiz we her wagt biz azyjyk ýa-ni dünýä maglumatlar, dünýä habarlary boýunça biz gurulma ederiz sebäbi dünýäde bir topar hadiseler bolýar we şu hadiseler bolup geçýär bolýan. Şonuň Türkmenistanyň uly täsirleri bar. Şonuň üçin biz şonu aýtmaly bolýar. Ine bizim vatandaşymyz kommentary goýupdyr. Bize Amerika, Ýewropa gerekkä, bize Iran gerekkä, bize Türkmenistan gerek. Doğru düşünün, Türkmenistanyň ýagdaýlary beýlik döwletlere bagly. Alayda Amerika, Rossiya, Ýewropa, Iran döwletleri ýaly. Şo ýerde bir hadiseler, ulus bir siýasat hadiseler geçdi. Hökümet Türkmenistana da, ýani şoň degişleri bar da Türkmenistanam derrüw böküp hadisini ýani siýasaty üýtgedýär, zat edýär. Näme sebäbi? Şu günü uly döwletleriň ýarşy. Ýagny 100 milyondan köp döwletler dünýäde siýasat ýöredýär. Sebäbi dünýäde globalizasiýa gidýär. Bu küçük döwletler, Türkmenistan ýaly 4 milyon döwletler her wagt uly döwletlere serder durar. Alayda da ýolbaşçy bolup bir Niyaz we öz elindeşini öldürüp gelen bir kezzap Gurban Berdimuhammedow bolsa jenaýatçy, manyak Gurban Berdimuhammedow bolsa ol bir ýallak, ýani Putin'in iti. Ol Erdogana ýallaklýar, Putin'e ýallaklýar, özbekleri ýallaklýar, ýani Gazaklary ýallaklýar, Irany ýallaklýar, bar ýere diňe ýallaklap siýasatyny ýöredýär. Şoň üçin Türkmenistanyň hiç hili dünýäde awtoriteti ýok. Hiç hili şoň awraýy ýok. Awralary giýje güni döküp berenim Gurban uly Berdimuhammedow. Ne ogluna ýol berýär, ne ogluny beýlik döwletlere prezident hökmüne görkezýär. Sebäbi hemme ýygnaklar öz gatnaşýar. Beýlik döwletleriň ýolbaşçylary ogluň hani prezident ogluň diýip soraw berende ay men öňe gurlaşýarym, men çödýän ýa-da. Şol ýaly bütün ýani dünýä siýasatyna öz oglunyň awryny ýyk gelýär. Muhammed aga, onda başladyň, bismillah diýip. Bolýar. Birinji bilen biz ýani material görkezjek, şu material olsa sizden kommentariýa sorajak. Kyn görmeseňiz. Bolýarmy? Ine serdiň, hormatly watandaşlar, Türkmenistandan maglumat geldi, ýagny ünsep serdiň. Şul video. Men bir sesini düzelteyim Muhammed aga, bir minut. Aşgabat daş oluyor oluyor. Şöyle aydın geçiyor. Ne maskişte şarjı etmediniz. Pardon, marşajı oluyor. Ana legende. Ne şuraya yollar var. İkinci video Muhammed aga görkezler, ondan sizden kommentariýa sorajak. Şu ýerde ine bizim bir vatandaşymyz video goýupdyr. Gelin şonu seyredelim. Инстан отказывается признавать мои права. Поэтому я отказываюсь. Я не хочу, чтобы этот кусок бумаги определял мою жизнь. Я не гражданин диктатуры чекистов во главе маниакалов. Я свободный человек. Очнитесь. Обратите внимание
преступления государства, МВД, МИД, Меджлиса, статья 133, 116 Уголовного кодекса должны быть отменены. Люди не должны бояться быть собой. Я не призываю вас будете молчать, тогда нас продолжать убивать, уничтожать нашу жизнь и будущее. Будете думать только о бегстве и как жить. Ни преследование, ни унижение должны определять судьбу человека. За тех, кто сейчас гниет в тюрьмах, за тех, кто был убит насильственной смертью, за тех, кто умер от голода и холода, получил содержание, за тех, кого сейчас шантажируют и преследуют, за тех, кто думал, что они недостойны жизни, за тех, у кого эта гнилая система сломала жизнь. Yine Muhammed ağa, yankı videosydan bir komentar sorsak, aytып berseňiz. Murada şu Yaman kıynançlı zatda. Türkmenistan'ı ötön, Türkmenistan'ın grajdanı, Türkmenistan Sesin gelen ok Muhammed ağa, sesini yaptın. Muhammed ağa, sesin gelen ok. Sesin gelen ok. ha bağışla Murada. Eştiler mi? Ha. Eşitleyin, aydın. Şu Yaman bir kıynançlı habarda yankı video. Bilýän näme için kıynanç? Türkmenistan'ın bir grajdanı, Türkmenistan'ı önü vesen, Türkmenistan'ın hakiki eýeti, eje kakası şu tada, özü şu taýyň tuğun içen, şu tada yaşayan şu tada, inni gelip hükümet şeyle bir derece halkını yetiripdir grajdanını, inni şulara protest bildirecek olup öz grajdanlıstywatyny yırtmaly bolýar pasportunu. Şu Yaman erwetdir. Şuna şu haramdada düşünmeli, haramdada bilmeli. Sen halkı şu dereceye getirdin. Hükümetin içindeki işleyenli, vatanını söýýän bolsa, eger şu ýurda biraz hormat goýýan bolsa öz grajdanlaryna, şu video şolar tolkunlandyrmaly. Görün, bir ýurdun grajdany menini senin şu ýurdun grajdany boljak diýip aýtýar. Ýani şeýle bir derejeye getiripdirler adamlary. Inni öz grajdansybatyndan atkaz etýär. Şu ören erwet habar. İkinci men ştada aýtjakladym, şu watandaşma aýtjak bolýar. Dünýäň ýüzünde bir tane diktatör döwlet ýok. Köp ýerde diktatör döwletler bar. O ýurdun grajdalygyndan çykyp, ýa dininden çykyp, ýa-da özüňi öz halkyna kefeki duýmak bilen ýurdy hiç wagt düzeldip bolmaýar. Hiç bir döwletem, hiç bir döwletini demokratik derejeye getiren döwletler de şeýle aňsatlyk bilen öz ýurdunyň ösmesine azat ýaşamagyna geleni ýok. Şu ýurdun grajdallary bir tofor kynçylykdan geçip öz belalaryny özleri yeňip geçip hemişe hoşyar bolup öz watan üçin can çekip göreşip ahyrda azat döwletlere öwürler. Häzir hem şol göreşler dowam etdirýär. Türkiýe, Amerika, Ýewropada. Şol üçin eger öz ýurduňa eýe çykjak bolsaň, ýurdun töýýän bolsaň, öz ýurdundan beğenmeklik, ya öz dinini çalışmaklık, ya öz halkını yirgenmeklik değil. Sen öz borcunu bilip, öz yurdun söyüp, öz yurdun için göreşmeklikten var. Şol için men yankı vatandaşmıda onu hormat bilenem aytjaqladım şu. Sen öz vatanını söy. Doğru düşünüpdirdin betbakçılık kimdelliğini. Yöne pasportunu yırtmaklık ol yolla.
şu haramzadalara qayta men ähli şu yurdun garajdany, men şu pasporta daspoynu boljak boldum, yurdu talayan adamның elinden pasportunu almalı. Şolara ceza vermeli, şoları nakaza etmeli, şol tarafa kelleň işletmeli. Boldum radaga, men aýtjak. Doğru, Muhammed köp taňa kadın pikiriniz üçin ine hormatly vatandaşlar, men şu suraty goýdum ýürüýte, ine ortada serin meýälik. Muň ýanky lakamy bir çüşe konyak. Türmeler barlarına, ýanky MWD'de işläp türmeler barlarına şo ýerde bir çüşe konyak berip aýal zoratmany mümkinçilikler edýärler. Şol adamyň şo ýer barlap hemme gül ýaly edip gaýdy. Ine şu ýer kezzap bir haramzada, ine şol haramzadan şukezzabyň Niyaz öldürüp gelen kezzabyň kakasy. Kaptanına da inni özü oňar bilmän soň halk muny ýenip baran soň oguny getirdi. Serdar getirdi. Ýadyňyzda bolsa bütün dünýäni allady. Ay men ýadadym, inni ýaşlara ýol berjek, ýaşlary ýetişdirsin. Hatip aýtmaly keninde men ýadadym, oğlumy getirjek. Boldy. Näme Allah bir topor ýan kezzapçylyk görkezip, "Gün aýtmaly men oğlumy getirjek." Inni oğlu bilen başaranok. Biz ýanky protestler edýär, basışlar edýär, bir topor aktivistler, bir topor halk çykyp nägeliklerini bildirip başlady. Bütün dünýä başlady bulan kimdigini inni azajyk aýal maşgalaryny getirip ýumşatmak üçin öz gyýyzyny çykardy. Şol aýalam olan bir korrupsiýoner, olan bir kezzabyň biri. Muňam ýanky liderçi nigiden gelýär men düşündirdim. Bu migrasiýadan alýar, aeroportda şu bir salgyk tölenýän bolsa, 2000-den 5000 dolara çykmak üçin adamlar berýän bolsa, ýani spiskden çykyp ýani ptiçkany aýryp çykmaly bolsa, ýa şo ýerde daşyndan gelen adamlar talasalar, ine şo ýerden ýygynan pullar göni migrasiýadan we aeroportdan gelýän pullar şol aýaly bar ýa. 4-5 ýyl mer kezzapçylyk gelýär. Ondan öň Londonda kezzapçylyk etdi. Inni ýani Türkmenistanyň ýani prosedurny gurulmalaryny, Türkmenistanyň gurulmalaryny bular paýlaşdyrar. Kagazyny alýar pullaryny, Serdar transportdan alýar, ýani çakýyň üstü bilen, hyzyryň üstü bilen. Şol aýalam aeroportda we migrasiýadan alýar. Bular paýlaşdyr, galanam ýeginleri, nazarçyluk ýeginler, şoldan ýani pullar ýygynýar. Bular Türkmenistan hökümeti ba, Türkmenistan döwleti ba, Türkmenistan döwletine kanuny ba, konstitusiýa ba. Bular o zatlar sezden ok sebäbi, bular Türkmenistanyň semeyni padriýaty, ýani maşgala padriýatyna getirdiler. Men keypini goýmak şu suraty, ine şu kezzapdan şu kezzap döredi, şu kezzapdan bul kezzap döredi we şu kezzapdan ýene bir kezzap aýal maşgalady döredi. Şular sahna çykdylar. Şular biz sizi hiç wagt rahatla goýmaz halky, biz sizi ýöne talar, hiç hereket etmeseňiz biz talar diýip şeýle siýasat bar ýaly. Ünsüň biz bir gezek ýanky meçhitlere üýşmeli çykmaly edenne şu edek intak ädime edem zok. Eýem polis emhemeler aýdýar. Zordan sakla bildik döwleti halky. Eger bir ikisi öňe çykan bolsa biz utulýardyk. Biznek ädime edem zok. Eýem uturup ýatýarlar. Bulun gılım üstünde dur. Bulun yan karanlıkları, bulun kezzapları, bulun zalimlikleri bize bağlı. Biz hareket intek 100 yıllap hareket et göremiz o. Bizim bir erdimiz şular bizim padoşun aşağına alıyor. Hemmesi. Bir küçük erdim edilmez. Biz edem yok şul erdim. Şol için şular kezzaplıkta yapıyorlar. Indi yankı neme meselesinde, yankı pasport yırtanoğlun meselesinde. Men onu goğutanıyan. Varşava varana protestlara öz goşuldy, haýşem etmedi. Gün elip gelip öz ýanky pozisiýasyny, öz düşünjesini, öz ihlasını özü gelip aýtdy. Şo ýerde inglişçe aýtdy, türkmençe aýtdy. Men şol ogluny gowy tanamak gönüme diýen ýöne şol oglan namusçan, wyjdanly bolan. Şol ýaly adamlar pasport edip grajdanstwan taşlak gidenne men gaty ynanýan. Näme çip diýseňiz, sebäbi şol ýaly bize aktivistler şuraya gраждан aktivistler. Erteki günü ikisany polis oňa pul berip bir düzgünçilik etdiler. O da etrapda vilayetde, şäherde ýa emhemeşikler şuraya onurup turup şolara garşy görüşüp bilýär. Bizim daýy çempionlarymyz arkada şöhrat, Serdara köp taňa ýakyn diýip aýdýarlar ýöne. Şuraya gowşa bolan, horja bolan. Şuň güýji jemgyýetde gatyly
Bizim MMA çempionun güýji diktator bolmakda, gatul ýöne halka, jemgyýete kömek etmekde 0 diýilýär. Yani şoň üçin şu ýaly gidenne öz pasportyny ýyrtyp şu döwletden men ýadadym, men şu döwlet meni gollanyp, men näme şu döwleti gollamaly diýip pasportyny ýyrtsam men gynanýar. Elbetde bul bir ýa Muhammed Ağa'nın diýişýäli bir erbet ýol. Şuny gaýtyp tersine vuruşup, görüşüp şeýtmeli. Ine gynansak da şu ýolun gitdi. Erbet ýoly bul öz namysyň ýoly. Şu namysyna çydamaly gitdi. Mümkin dogry edýän men o tribunallar men suud ediljek ýöne şu ýaly hereket etdi. Meniň pikirimçe içine girip ýa daşyndan Türkmenistanyň adatlaryny görüşmeli, gitmeliler. Ne? Batol böyle kısım Muhammed Ağa. Gelin inniki yankı epizodu görün. Kıyın görmeseniz. Pardon. İnniki epizod şu yerde başka bir vatandaşımız var. Şunun bir yankı niyageliklerini aytacak bolýar. Gelin şunu seyredelim. Size yüz tutyan 2024 Recep Bay, hormatly prezident, size yüz tutyan 2024 ýylda 19 martynda öýümden Seyfun oğurlap gidýärler. Şol iş boýunça hiç fiili netije çıkarıp bilenler yok. İçeri işlerimiz. Men prokuratura, şäher prokuraturasına, vilayet prokuratura, baş prokuratura, size de hat yazdım. Prezidente de hat yazdım. Ýöne prezidente yazan hatıma da içeri işlerden cevap gelýär. Yani hiç kaysından hiç fiil kömek yok. İkinci addela varyan başlıklar çelli üstünden kulplaşıp yapıp oturýarlar. Kabul edenler yok. Özümün kesel bir ayağında yürüyen, bir durup bilemok, kömek etmemizi hayiş ediyen. Munem diyecek Muhammed Ağa. Recep Bay, hormatly prezident. Murad Ağa, üç tat baş nem etmeginden. Birinciden, inni halk ayağa kalıp başladı. Şu ulu priznak. Yani halk inni. Hemme korkusunu ayırıp, şu aktivi bizim hareketlenmez hemmesi bir zady halka getirdi. Inni korkmaly, öz ykbalyny üçin görüşmeli. Şu adam Türkmenistanyň içinde birinci aýtýandaky hukumet strukturasy işlenak diýär. Yani hukumet yok. Anarkiya, edenetlilik. Şol üçin bir kiçi mesele çüýne. Hemme organlara degişli, şol degişli organlara da hat ýazypdyr. Ýöne hiç gaýty çäre görmäni inni prezidente de ýazypdyr. Prezidentde nem istat ýok. Inni men sesimi ekranyň üstü bilen, YouTube'un üstü bilen şoňa ýüzlenip, şu ýola ýüz tutupdyr. Yani şu bir zady anlatýar. Hukumet diýende Türkmenistanda dargan, hukumet yok. Anarkiya. Şu meselesi yoksa, normal devlet bolsa, şu degişli kuramalı eýgem çözmeli şonu. Şu derece yetmeye gereği yok. Şu sebepten hukumet diýende Türkmenistanda dargan vatandaşlar. O zaman şu atlan pasliýetmesi näme bolýar? Pasliýetmesi her kim öz meselesini özü silovoy metot bilen çözecek bolýar. Şolan iminne ýurduň içinde biz parýadygy getirýär. Yan Göktepe'de videosu vardır. Baba Araplı bilen nemele Kıpçakla vurşýar. İki video topor bol nemesinde. O halk inni kanuny ananan akla, devletin barlygyny ananan akla indi topor bol bir bilen vurşýarlar. Meselelerini çözmek üçin. Şu da anarkiya getirýär, şu da grajdansk uruşa getirýär. Şol üçin bizim halkymyz şunu üns vermeli. Bizim ýurdumyzda dol anarkiya bolup grajdansk uruşa barýança barmaka biz ýurdumyzyň ykbalyny öz elimize almaly. Şu haramda adalardan bir diýilmeli. Boldy Murad Ağa. Bol sağ ol Muhammed Ağa. Yine gatto menim yeni bir halka ýülenýän. Birinji bilen
Öňüde polis, emhime gelene telefonuny çykaryp çaglaňyz, siz aýal maşalaňyz. Yani kim bolsa şo bolsun, kim şol video alýarsa, şonuň bikanun soraglaryny, şonuň bikanun haş edýän zatdan video düşüp surat alan. Şonu öz loňlaryna şoňa iyi beren. Şu TikTok'larda çykdyn. Türkmenistana şu bir zat bolup geçen bolsa, bikanun derru Türkmenistanyň daşyna çykmaly. Türkmenistanyň hökümeti ýok. Türkmenistanyň prezidenti ýok. Semeyni padriyat edip bulur, biznes paylaştırır, bulur. Yani Türkmenistan talada mu biznes değil ya. Onun pikirçe. Şunu paylaşıp talap yolar bizi. O yüzden köçüde yürüdün, tutup talayalar, şuraya alıp bizi talayalar. Yok korkulur. Kuruplu talaya, onun aşağıklar emheme, polisay diye. Niyemetseniz edin, lal edin halkı. Bulur mu? Hedil edip, şu kadın olsa bunu yap, zat edip, yani köçülerde adamı tutup talap, ak edip, pul alıp zat edip, bir talamaçılar. Men size öňem aýdýan, hökümet ýok, halk häzir nägeliklerini bildirip başlady. Şu iki zat etdi. Ya protest edip, Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov şu protestda aýdýan adamyň isleglerini ýerine ýetirmeli, kanun esasına, ya da grazyn uruşturýar Türkmenistanda. Grazyn uruştursa, şol tohumy, yani men görün üç nemem, köçüde doğrulap, şular bara, maskara edip, bütün dünya videoları yayrap, bütün dünya YouTube'larda şon videolar durur. Yani Saddam Hüseyin'i edişýärli. Kaddafi'ni edişýärli. Şuraya şu tohum almytyny alýa halkdan. Häzir şonuň turatyny bir ýerde görkezseň, halkyň şolar ýyrtasy gelýär. Eýýär. Halkym gün-günden ýöne nimetmiyor. Häzir Aşgabatyň içi Demokrat Koreýa döndü. Üýşüp bolanok, ýaňy bir üýşüp başladan, ýürep başladan, nire barýan, näme edýän, bermek bolanok. Näme bolanok? Gurbanuly öz ýanky aýyndan edilen ýanky broneboy aýyndan edilen bunkerine gizlenip ýatyr, gorkýarmyş. Şoň üçin halk üýşmelilermiş. Ünseriň, şonuň gylyň üstünde durular. Biz hereket etmeýän soň, hiç sat etmeýän soň, bular şuň işe berip aç talap ýolar bizi. Bir hädim etsek, bular gaçky diýe biz tutup geçýär bular, bolly. Hökümet ýok. Dogry düşünün. Ine şuraya gaty dogry belekleşdiň. Muhammed ağa, inni arkadagy zamanyna biz ýene bir gerek aýdýat, ýani şu yallaklara, öňkü yallak bol Muhammed näme döwlet molymy, näme çykyş etdi? Universitet taky, ana feýt. Ine şoňa ýene bir gerek yallaklary düşünýär we bizim halkymyza düşürýär. Serin düşündirýär. Türkiýede ВНЖ, ýani временное жилье, временное гражданство alanlar, временный daýynça ýaşaýyş alanlaryň esasy uly möçberi türkmenler. Birinci ýerde bar ya. Birinci ýerde, ýani ВНЖ boýunça Türkiýede türkmenler. Näme birinci ýerde türkmenler? Sen öz ýurduny terk edip gidýär. Ýaşar ýalylar. Bir namatly wyjdany bolsaň ýaşap bolmak. Bir topar ýallaklaryň içinde, bir topar korrupsiýanylaryň içinde, bir topar Türkmen biznesmenler, biznesmen ýanna halk diňe pul ödemeli, başga da eden ok. Diňe näde pul wa bolly? Ol ýanky seni unjat edýän işmi ýa o däme, onu hiç kim terden ok men häzir. Diňe pul gazanmak. Öze diňe pul ýörýär. Bizim Türkmenistanyň hudaýymyz pul boldy. Şo zatlar biz ýerine goýmaly. Pulun ýerine, dinimiziň ýerine, wyjdanyň wyjdan ýerine, ahlak taýdan derece ýerine biz goýmaly. Bir da gaty köp ünsür beýlik zatlary biz unutsak, onu biz kim bolýar? Mene bilemok. İlata da daşyrykda da bu ýaly halk ýok ha. Şunu biz ünsürmeli. İkinci material şunu meňdeş Belarusiýada türkmen migrantlary ýani satyn alýarlar WNЖ'ni. Şonu ýani satyn alyp ýene de şu ýerde öňe çykýarlar. Gara Türkmenistan terk etmek ýol bolsa, bir ýerde dokument alyp ýaşamak ýol bolsa, türkmenler birinjiliği. Öz watanyny terk edip. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Belarusiýa gaçýarlar, Rossiýa gaçýarlar, Ýewropa gaçýarlar, Amerika gaçýarlar, ýani Türkiýe gaçýarlar. Şular öz ykbalyny gaçýar. Şämi? Bizim çyk gaýtdyk, ýaşap bolmady şu ýerde, gorap bolmady öz düşünýär. Ine şoň üçin biz size daýýar, gelin dolanyň-da Türkmenistany düzeldiň. Şonu düzeltmesek bizi ýene ýyzymyzda baglanan taçka ýaly, gara taçka ýaly bizi ýöne gowrap durur.
şunu etmeli. Sen daş ýurtda özüň oruny tutsaň, dogunlaryna şunu görmele, ata babalarına barmala, dogun diýdi, kakaň diýdi, ejeň diýdi, dogunlaryna şu mazarlaryna barıp bir sadakalar bermele. Ýöne daşyndan pul ýerip, oturunyň ol bir öz ata watanyna, öz ata babalarına bir namartlyk bolýan kalyp pikir. Muhammed ağa, sen näme pikir edýän? Awa murada şu kıyınançlı da hatta şol çeneme biz vaktimiz koyup şuna hemme zat etiyek, can etiyek yurdumuzda eye çıkaylı. Şu karamda adalan yurtta talap göreni bütün dünya edeyli, halkımıza göğüllük bereyli, yek edeyliğini bildireyli. Eğer hareket ettiler biz olacağımızı bildireyli, gününe çıkış edip otayık elimizden gelenem etiyek. Şu öğren bir ervet zatlı bir yurdun içinde öz yurdun taşlak gitmeklik. Öz çağanı, eneni, karnaşını, dost dengduşunu taşlak gitmeklik en ervet zatlan biri. Bunu yöne etkenler bir tohum yurdu talap otayla yurdun baylığını eye çıkacak olup yurdu ketekilere talap berip otururlar. Bizi şugune salırlar. Şol için Berdi Muhammed daha şuna otanmalı. Bir tofer Türkmenistanlı vatandaşlarımız var. Ya mecburi ýagdaýda bizim aktivistlerimizin karşısına geldi. Ya bilmeni ekrarlarda gepleýärler. Ya da şu yol bilen bir hilli özlerini köşeştirecek bolýarlarmy, yurdun içinde bir iş alacak bolýarlarmy, bir daha etjek bolýan şeytim. Men şolary yüzlenjek bolýar. Siz beýtme. Şu watan sizinki. Siz birbirinizin karşısına gidip hiç taat edip bilmeyen bir normal opşusvada bir yurt öşecek oldu, bir yurdun halkı öz yurduna eye çıkacak oldu. Hemme kişi birinciden kimi günahkar bilmeli, şu yurdun içinde hükümeti eline alıp, hükümeti şunyanak derece getiren adamları birinciden nemedip başlamalı. Onun borcu yurdunu asuda saklamalı, yurdunu halkının kanunçuluğunu üpçün etmeli, halkın baylığını hiç kim oğurlamaryanak etmeli, yurdun içinde halk öser yanak, işlep bilir yanak, şert dörüp böyle adamlara aitmalı şert dörüdün şulara deyip, birinciden şolu olara yüzlenmeli. Ta aktivistlere severlerine, ya bunları kritik vaat edecek bolýarlar, şulan bir kemçiliğini tapacak bolýarlar. Hawa bizim hiç haytimiz profesyonel adam de, ya bir devlet derecesinde işleyen adam de, biz yurdumu düzeltecek bolýar. Yanlışından bolup biler, hem taraftan yöne biz düzeltecek bolýar. Görün, bizim karşımıza etmek gerek ya, olan karşısına etmeli. Kaytam çıkış etyen adamlar kollamalı. Şonuna sen vatanımı söyleyen, şonuna sen yurdun içinde parakatçılık üpçün etyen, şonuna sen kanunçılık üpçün etyen, şonuna sen yurdun mülkünü, malını, baylığını oğurlatmayan, şonuna sen milli duygulu adam, şonuna sen ağzı birliği üpçün etyen. Inni daşarı yurda gityen adamlar, kıynantakam gityen, bütün dünyada da şunyanak prosesle bağ, diktatör bağ devlette bir böyle halk nämetçeğini bilmeni, öz gününü düzeltecek olup, öz şahsi durmuşunu ütgetecek olup daşarı burada gitýärler. Ol barda, tebiği adam, adam da attı, hemişe bolon da. Şol için uğrun tafan akla, nätirip çemeleşeceğini bilen akla, siyasi tecrübesi yok. Aňy yeten ak, aňyrsına pikir edip yetip bilen ak. Şol için daşarı yurda gitmeli bolýarlar. Ýöne daşarı yurda gitmeklik sen betbahtçylykdan tutmaklyk de. Şo sebäpden hiç kim pikir etmesin, men daşarı yurda gidip men bahtly bolarym hadym. Hawa sen finansiýy meseleňi çözüp bilersin. Ýöne sen keseki yurtda. Şol için bizim öňki şairlerimiz aýdan, hemişe de aýdan. Misirde şah bolandan öz yurdunda geday diye. Şun bir ulu manasy bar. Sen keseki yurtlarda näme bolar? Sıravno vatan bolmasa, vatana gidip gel bilmesen, vatanında karnaşlan, asuda yaşamasa, garip yaşasalar, betbahtçılık çekse seninle hiç vakt hoşbahtlık baht bol bilmeýär. Ya da bir tohur vatandaşlamak dinini çalışýarlar. Dininden görýärler. Olam de, inni bir her kimin bir etikadi ideologiýany çalışma, bu birden. Yöneten
Onna sen dinin çalışan bilenin hiç zat ütkömeye. Şol için bizim esasi etmeli adımız yurdumuzda eye çıkmaklık. Yurdumuzda oğurluk ettirmeli. Yurdumuzda kanunu hormat koydurmaklıktan ibaret. Yurdumuzda adam hukuklar deklarasiyasını dolu yerine getirilir yanak etmeli. Yurdumuzun baylığı öz halkımızın ösüşüne, asuda yaşamağına, baktlı yaşamağına, kösenmesizliğine sarf edilir yanak etmeli. Şonu her bir yurt edibilen olsa, şu yurttan hem hiç emigrasiya hiç yana gitmeye. Şol için yol belli, etmeli adımız belli. Enni daşar yurtta giderler. Şu an nece Türkiye'de mesela inandıgan seyredim 130.000 tane adam bizim yurdumuzun grajdarları. Türkiye'nin içinde en yukarı sanıdı. Şola ubeşaltır. Sen gözevine getir. Öz yurdu anla. O siyasiyem de işte. Göğünü yurdun içinde yaşat bilmediği için, öz çağalarını üpçün edip bilmediği için mecburi yardayda gidiptirler. Yoksa Suriye'de urs olan için gelyenler. Suriye'den gelenler şun yanakta ne de, yönü Türkmenistan'dan bararlar şun yana. Şu bir katastrof. Şol için her kim öz yurdunu söyleyen olsa şu atlan aladetini etmeli, fikir etmeli. Yine bu ştada koşuk olayan adımın daşar yurttakiler. Eğer biz sesimizi çıkarsak, eğer biz şu videoları yayratsak, eğer öne çıkan adamlara materyalini kömek ettik, şolar dil bilen kollasak, karnaşımız bilen geplerimizde daşar yurttaki zatları şolara aydı bilseniz Türkmenistan'dakiler. Şol uli göreş yurdun içinde siyasi ütkeşikleri geçirmek için. Şol için daşar yurttakiler şunu düşünün. Siz daşar yurtta arkayın bir topar hareketler edip biliyeniz öz yurdunuzu ele almak için. Yurdunuzda kanunçılığı öğretmek için. Karnaşlanıp baktlı yaşamak için. Özünüz gelecekte gidip gelmeniz için. Özünüz barıp şotada yaşamanız için. Daşar yurtta etmek ansat. Şol için ben etçe karşım daşar yurttakiler kollap biliyerli içeridekilere. İçeride birine hükümet doğru edecek olsa, ecide kanimlik edecek olsa, azar verecek olsa, daşar yurtta biz şolar arkayın kollap biliyek, biz kolluğumuz bilen şolun canım orap biliyek, şolara zat dimer yanık edip biliyek, hükümetin kanunçuluğu mecbur et biliyek. Doğru diyen Muhammed ağa, yine hormatlı vatandaşlar seyredin, ben yürüyütte şunu koyayım size. Yine VNC alyanlarda, Türkiye'de kimlik alyanlar, vaxtınca yaşamanı dokument alyanlar, esasen Türkmenistan. İnniki Azerbaycan, ondan sonra Rusya, ondan sonra İran, Suriye. Şu Suriye'de, yani uruş giden devlette de Türkiye'de dokument alan ağ, soğrayan ağ, Türkmenler esasen. İnni şu yallaklara yanına, Asuda asmanımız var, arkadağımız var, arkadağlı alavali serdağımız var. Şu arkadağlı alavali serdağ bolun son. Hiç tat etmeyen son. Boş baklaşka bolun son. Onun kakası kezzap, Niyazı öldürüp gelen cinayetçi, öz-özüne milli lider adını koyun son. Ve oğluna da yol vermen son. Hiç kime yol vermen son. Şu kezzaplığı edip yören son. Devlet dolandırılan o. Devlet yok. Yine şun için Türkmen halkı onların oğullardaki adamları o şehre gurur ne demek? Yurdan terk edip gitmeni arzu ediyorlar. Nerede var şu zatlar? Haysi devlette halkı yurdu terk gitmeyeni halk bolup arzu ediyor. Yine şunun günahı Gurbanuli, Serdar, yani Atabayeva, emheme polisler, şu zalimlere hizmet ediyen emheme polisler. Sizni utanmalı. İnni size de bir geçer, size minni, yani şu zalimi olayan zalimler olursunuz. Size minni koymalı, halkı ezmeyene, halka öz näerliklerini bildirmeyene mümkünçilik dürütmeli. İki zan zalim, pişin, atın, gücün, itin, medalini beriye deyip ılgap yiyorsunuz. Utanman. Erteki gün götüne dip koyuyorlar, kvartiranıza malyalar, biznes başlatan, yine şu senin kollegaların gelip seni talak. Siz ne düşünün okuma şu dağıtları?
Biz düşünüp gelip yok o şuraya başka devletlerde. Ay Gazakstanam diktaturu. O diktaturu yönü buraya internet ama çıkmam bolya, pasportum çalışmam bolya, biz edibim bolya. Bizde oraya rahat yok ha. Biz bütün Türkmenistan mendigi hükümet aydamok. Hemme zadi bir çürük maşala basıp Allah o. Vatanı giderdik birini. Biz özümüz ilata döndük. Şu gayratlı, bucurlu, özüne güvnet eden adam olsa öňe çıkmaly. Vicdanly, namusy bar adam bolsa inni öňe çıkmaly. Görüşmeň 1 milyon usuly bar. Özüňiz bilýänsiniz. Biz aýdyp geldik. Gattor diýen Muhammed Ağa, daşyny aklar bize seredip Haçan Muhammed Ağa bilen Murat Urbanov Человек Пауğun kostümünü giyip biýren beýleken Batman'ın kostümünü giyip Türkmenistany barıp Ajdarhan killesini kesip kapıma kapı aýdanyp gelin o indi köşke barın indi bolly rejim ýykdy o muny şoň garaşýar. Ýok garaşma. O mümkin näme o pikirine. Siz doğunun adına şuna pul berýäňizmi? Siz siýasatdan düşünýärmi? Siz şolary hem bilim bermeli. Siz şolary borçly, şolary düşünje berip şolaryň videolaryny, suratlaryny paýlaşmaly daşurutda. Siz azatlykdy gezip ýörsiňiz. Pul meseleňizi çözdüňiz. Sizin wagtlaryňyz bar. Akşam ara içip, entep, TikTok'ları gibi biderek gurullar, biderek birini söýüp, eje bazı goýman söýmeliler. Realna bir herekete girmeliler, biz şunu çözmeli. Ondan içine barandan öz watanyňda sen islen ýoluň bilen ýöreber. Şuraya bir hareket etmesek bolmaýar. Ine yallaklar üçin ýürüýte şu materialy öködýär. Türkmenistan birinji ýerde beýleki döwletlerde kimlik almakda we Türkmenistan terk edip gitmekde. Ine Türkiýede, Belarusiýada şoraýaly. Rossiýada häzir täzekleri ozak bolýar. Garaz baran ýerimizde biz Türkmenistanyň gaçyp ýörüp, baran döwletimizde. Ine şoň üçin asuda asman uruş ýok, söýüş ýok. Wagt uruşda adamlar gaçan okşaýlar. Ukrainadan gaçan okşaýlar adamlar görüşýärler. Biz uruşsuz ýeňildik. Zalim bize hücum edene biz bir günem bir ädimjigem uruş görmedik, gaçýar. Şu gaçmaklygy durulmaly. Indi görüşmeli. Hatarmada goşuluň, maddi kömek ediň, dil kömek ediň, maslahat kömek ediň, pikir kömek ediň, videolar paýlaşyň. Diňe daşyna 2 milyon olay adam. Her kim bir gezek videony paýlaşsa 2 milyon video paýlaşylyp bolýar. Her kim bir prosmotra like koysa ya ne olsa 2 milyon prosmotr bolýar. Şoň 100 000 eden ýagdaýynda da eýen bütün dünýä bilýär Türkmenistan çalışmaları taýyn. Bize gurulma ansat bolýar döwletlerden. Bize şuradan pul maddi kömek almak ansat bolýar. Şunu pikir edin daşynaklar. İçindekiler siz başlamasaňyz başga başlajak ýok. Şunuňa qaýıl bolup otursaň günüň ýöne erwetip otyr. Häzir Amerika kriz bütün dünýäde döretdi. Hemme ekonomika 50% ýykylýar. Amerika çydar, on pul köp. Türkmenistan ýaly, ol kiçik büdjetli döwletler. Şu ýaly bir tohum bütün döwlet talak görýän döwletde size pul ýetmez. Görürsiňiz. Gelin gepleşmemize dowam edelim Muhammed Ağa. Indiki material okudaýynmy? Allah Muhammed Ağa. Ünser bir ýalňyja görkezlik materialy häzir ýa-ni YouTube nimelerine ýörüýte media görüş gidip dur, rejimiň media görüşi. Şular arkadagyň, serdaryň, alawaly arkada. Şoň videolaryny goýup aşagyna ýörüýte Türkiýede 30 ýaşdan emhemeşik otyr. Türkmenistan'da kiber gulluklar otyr. Şular ayal tarapyndan, erkek tarapyndan, ýaşly tarapyndan fake nimeler goýup ýöne kommentariýa edýärler. Ünserin. Sesin gelen Akmurada? Sesim gelýärmi häzir? Ha o gelýär. Men şu nime material olacak bolýarmyň hiç.
Ýa-ni Gurbanly gülläse gelen ok. Şey. Bu inikini goýun, ondan onu gülläder. Hmm. Üçerem şuňa. Bir minut. Dağıtının yahtiyatlarına başlayan senin tekrar ettim. Nısfatım dedi. Binalara görürlü hem gelin kıyıda meleklerin keşfinne orada ayda armağan aydan bir bittin gene Allah'ın sakta iyi oğlunu arzulan Kudüs'ün heni yanlanyar iyicelerine Aygara ine yallaklar her da dediler. Ölün geçen adamın adyna goşgy ýazar. Olam öz kakasynyň ejetiniň adyny dälle. Bir kezzap. Onuň kakasy kezzap. Tohum ýa-ni çüýrük tohumyň bir aýal maşgalyny tap kezzap ýa-ni adamlara goşgy ýazyp ony gahrman ederler. Şu ýaly biz etsek, biz türkmen halky bolamyk, biz ýarlak halk bolýar. Şoň üçin şu goşyny bilemok kim ýazdy, bilemok kim okuýar. Bu bütün halkın pikiri değerler. Bir adamın pulu satılan ya da kellesi giden adamın pikiridir. Yine komentariyany okap görsak, Muhammed Anserdin komentariylarda arkada gahrman arkadamı käbesi oğula bat ecenin yatan yeri yaktı olsun, cennetli olsun, Allah canti öz ecete kakasına yazmaz onu. Ne şunu yankı blogerlara şunu yankı bir topur öňe çykjak adamlary şantaj edip emkime ýazýar, özem ýazýar. Gülcemal Garaýew diýär. Ediz gahrman arkadam. Näme gahrmançylyk etdi ol arkada? Gahrman bolýar. Näme gahrman? Pulun gahrmanlyrça uğurlap ber. Onuň dogry. Arkadam jogap berýär. Ine şol arkadan gahrman arkada diýip ýa-ni emkime açypdy da şu kanaly. Arkadan nime böyle? Amin Allah can. Maksat sezetelif. Arkadamız käbesi oğlabat ecenin yatan yeri yaktı. Şu burada görýärmi? Şu burada çoğur adamlar ýazýar. Ine sizem ýazyn hormatly watandaşlar, şuňa komentary ýazyn. Hakyky öz dünýä garaşyny görkezin. Muny näme diýjek Muhammed ağa? Murada men şu zatlara da diýetim gelen ama jalkada bir tohar adam öz wejdannyň namysynyň, imanynyň, watanynyň garşyna gidip bara şonu ýa-da talantyny şonu ýa-da zatlara haýyrlar. Şol üçin men hemişe aýdyp gelýän dadym, bir tohar adam aýtýar biziň halkymyň kulturasy ýok, kulturasyny östürmeli, falan etmeli, bula jahilliginden çykam. Ýok, ola şu goşgy ýazýan adam jahille. Ola bilýär, kitap okap, hemme zady, iň gowy goşgylara ýazýarlar. Ýöne näme üçin? Diktatora hyzmat etýärler, wejdanyň garşyna gitýärler, namysynyň, dininiň garşyna gitýärler. Şol üçin sen bilimiň yeterlikde ýurtdy geçirmekli üçin. Haçanam sen ýurduň söýüp ondan bilimi, bilimini ýurduň ütketmek üçin haýyrlansaň, odan ýurduň ötürüp bilýär. Şol üçin birinciden sen azat bolmaly, ýurduňa eýe çykmaly. Ondan soň adamla talantyny, ilmini, bilimini ýurdunyň ösüşine haýyrlanyp bilýär. Şol üçin bula bir topar jalky suçestva diýär, bir har bolan, binamyz, wejdan bolan gorkusynyň öňünde namysynyň, wejdanyndan çykan adamlar şolary öwüp ýazýarlar. Şoňa komment ýazýarlar da şol, içinden töwýär şolaň hemmeti. Eger şola Hudaýa etigady bar bolsa, içindäki pikir ediş bilen o ýazýanda deňder. Şol üçin bula öz imanlarynyň hem daşlaşan adamlar. Sen nähilli ananmayan zadyňa sen bir zat ýazjak, nähilli. Şol adamla binamyz. Sen ananyp ýatsaň, onda Hawwa hormatyn goýar. Hawwa berdim Muhammed'i men çyndan ananýan diýse, gelip şonam ekranyna aýdy bilse, Abbas Nawad edi bilse, şo näme üçin gowy görmeli, näme üçin film Allah'ın aýdy bilse, onu biz
hormatan goýaýly. On ýana argumentleri bolsa gelsin onu Hudaýdan itleyip gelip biz ýanşaýly. Biz watanmy söýeýli, onu bize berdi Muhammedi filaýly suratyny goýaýly. Meňa geldile de şulan delegasiýasy öýde aýten çıkış etme falan etme. Men bir zat diýdim. Men ejem bana diýenne Ayşe etme sen bize de diýan ýetirýän öz janyny howp astyna salýan falan etýän diýenne men ejem gepine kulak atmadım. Şol üçin men 17-18 ýaşynda ejemden aýryldım. Daşar ýurda gitmeli boldum. Köfendile mençi näçe ýyllap görmedile. Ben dedim şunun hemmesinden geçtim dedim. Bilýän näme üçin dedim. Watanmy etmek üçin. Öz milletimi etmek üçin. Şol üçin sizin puluňyz üçin ben gelip çıkış etmämen goýjakka. Sizin biderek gelip bana ol gowy beýdiýär. Anandyrym şu adam bir zat etýän. Şu adam gelip ýurduny bir zat etdim. Şu taýda, şu öýümde şuň suratyny goýmasam tüp ýetmedi ýani. Şol üçin hem şu komment ýazýaldy diýeler. Şundan şu dastoyny diýip bir argument getirip bilseler, biz hem şonu ýazaýly. Gelin onda şu halka etsin. Bu haramdadylar şeýle bir haramdada öz iň egindeşlerimden 5 metr daşda durup gepleşýär. Görün Türkmenistanyň o telewiziýasynda görün. En ýakyn daşary işler ministeri, zampretleri, mollalary falan 5 metr aňyrda saklaýar. Ýanyna baryp bilen akla. Näme üçin? Şolardan gorkýar. Şolardan gorkýar watandaşlar. Öz bile yurt dolandyryp oturan adamları var. Parlamentin başlygy diýdi, ýene birde minister diýdi, zampret. Şolary ýanyna getirenek. Şolar bilen talamlaşanak. Şun ýanak derejede şu haramdady. Ozam şoňa nähili diliňiz bar ýatydım. Şonu öwgey adman. Häzir oňgalar Muhammed ağa. Gel soňa. Men ýene de gülkünç saatlary okudaýyn. Ýene bir kadra teýdim Muhammed ağa. Ondan sizden kommentary sorajak. Bu Kurban Bayramy toýlanar. Bu Kurban Bayramyna raýatlarymyz netip bolsa döwletimiziň berýän uluk golary bilen müňlerçe watandaşlarymyz mukaddes Mekke, Medine has adatlaryny, has parlaryny beja etmäge geçerler. Bu bolsa ýurdumyzda raýatlarymyz üçin edilýän ulukan aladanyň bir nushatydyr. Harça arkadan haýsardan faýytyna. Ine sizin hormatly watandaşlar ýygyna meçit gurulýar. Pikir etmän Gurbanuly öz pulunu çykaryp goýup gurýar. Gurbanuly bizim pulumuzy alyp, bizim pulumuza gurýar da şoň 50%-ni oğurlýar. Özem şoň Guron adyny arkada diýip adyny goýýar. Ol iki sany oğurluk edýär. Birinciden bizden soraman bizim pulumuzy oğurlap obyektler gurýar, oň 50%-ni oğurlýar. Birinji. İkinji, Guron adyna da halkynky bolmasyn, menki bolsun diýip öz adyny goýýar. Haky ýok. Bizim pulumuza Guron adyna öz adyny goýmanyň haky ýok. Arkadaş şäher diýip ýa ýene bir zat diýip. Halkdan soradymy? Hani goýdumy referenduma? Aşgabatlaryň öňüne goýdumy? Men Aşgabaty arkadaga geçirjek diýip. Ýok. Bizden maslahat adam soranok. Bizden pikirem soranok. Biz dinlänok. Ananyň kiçik bir 10 santimetrlik ädim etdik. Şuru bara bizim kaloşumyzyň aşagyna galýar. Hemmeden. Ýurdumyzda şular ýaly döwletli işleriň, döwletli tutumlaryň dowamly arkadamyzyň Döwletli işleriň diýär. Döwlet ýok, döwletiň gurrun edýär. Döwletli işler diýip meçit gurulýar. Bizim pulumuza gurulýar. Döwlet bizim pulumuzy alyp, şo meçitler gurulýar da arkadaň adyna sag bolsun diýilýär. Arkadan günäzi köp o şuly işlerde 50%-ni oğurlýar. Guluş etmese bolmak, bu oğurlap bilenok. Onanyň oturan ýerine oğurlap bolanok. Bir ýa pul sokmaly. Guruluşy sokýar da guruluşyk biznesinden pul oğurlýar. Men öňe aýtyp geldim. Guruluşyk gurýanyna seretmeň. Şu Guron meçitlerini 3 köpelläň ýa-da 5 köpelläň. Aşgabatda Guron adyny Aşgabat eden zatlaryny ýene de 3 sany ýa-ni ulu şäher bolup bolýar. Eýa Marur gurulmaly, Lewap gurulmaly, häzir Daşow gurulmaly. Şu Guron obyektleriniň puluny
3 tane şäher urulmaly. Olar bir şäher urýar, galan pulny, 2 şäherin pulunu uğurlaýarlar. Ondan döwlet möçberine, ýani arkadağımız, bular näme pikir edýär? Bular yallaklar. Bular kim döwlet başy bolsa, erti Muhammed Ağa bolsun, Muhammed Ağa şu aşağı barmaklarından başlap ýokarky saçlaryny çeli yalarlar. Inanyň şurýaly adamlary biz ine barmyz, birinji kanun çykarmaly, yallaklap başa tutup basmaly şolary. Şolar diktator ýasýar, istenen adamlar. Şolar bir sistemaň, diktator sistematynyň bir elementi, diktator ýasýan mexanizm şolar. Şolar öwmedik bolsa, Gurbanly her kimden gorkardy. Şoly öwüp yalap, ýani şurýaly ruh açan bir binamyz, wyjdansyz, watan satmana taýar pul üçin gözüni ýumanyna, gözüniň daşynda $100 keşif görnýär. Ýatanda da gözüni ýumanyna içinden $100 keşif görnýär. Dolara hemme satçak adamlar. Hakyky halkyň düşmanlary. Arkadan serdarymyň janarta bolsun, başladyk bolsun, ömür uzak bolsun. Kimisi türkmen halkyň batyna bilen başlarda aman bolsun. Bolmasyn Aýdanyň, sebäbi Aýdanyň bolsa biz ölür gidip hemmämiz gözüm. Bolmasyn Hudaýjan, bolmasyn şol atdyr. Ine bir şu maglumat alındy Türkmenistanda, ýürüse maglumat berdiler. Gurbanyly hemme organlara diýär, egerde bir sany sakkally birini göräýsem diýär, sakkalyňyzy ters sýzdiram diýär. Şurýaly sakkally adam bolmaly. Özem İslam dininiň Hajar kada, ine ýankyda guruluşyny der. Hajar kada diýär, ünsürin Muhammed Ağa. Hajar kadaň berin görkezmesi bir sakkally adam göräýmäýin ýa. Meçitde de ýene bir dedi. Siz gördüňiz meçitde de bir sakkally adam. Eltiren oklar. Der organlar muňa işini görýär. Şurýaly. Ine Muhammed Ağa. Muňa näme diýjegindi? Bir komentar bersen? Murada şu ara hiç dinden hiç tat düşünmedik adam. Ahmet koyupturlar şonna. Hiç dinden hiç tat düşünmedik. Şol için bir in biwejdan binamız imansız adam. Dine şon nip bolýar, başga hiç tat. Mun gençine de bir seret killesine kadar Türkmen daşan olur yani. Gen doğunu Türkmenin kidel. İçinde köynök bolýar, Türkmen köynök diýsen bolýar da, ýöne bu öýde bir gençinin belli durnuksyz, uğursuz bir yerlikli bilimi ýok adam. Men ýadymda Aşgabatda ýaşaýam, 10-njy klaslarda okuýardym. Şol ýerde Hitrovkada bir ýaşly wady. Din tarapdan gaty bir adam. Hemme dinçiler, imamlar da hatta şoň ýanynda bar ýa-da. Şol adam hatta ýanky Mekkeň mowlalaryndan bir ýörüýte tora goýulypdyr. Şonu hiç kim jogap berip bilmedi. Şu beren soň, şol adam jogap beren soň, düşündirip bilen soň, ýanky Irana gelip, Araplar Irana, Iranlar bilen Türkmenistana gelip şoňa hormat bildirip gitdiler. Şol ýa düşünjesi güýçli zat. Ine olur ýaly adamlaryň gülüşünde ne ýallaklyk bar, ne saparmat Türkmen başy, Türkmen başyny diýip gürleýärdi, bir ýerlikli bir ýaşly hökmünde. Dinç hökmünde gürleýär. Bunyň dini almada o. Meçitlerde Gurbanlyň kitaplaryny okuýarlar. Bir kelle sığjak zat ýok. Men ine dinçilerden soraýan Türkmenistanda Göktöpeň, Bagyň, Bekrebeň, Gypçak, Bamy, ýaşlyk bu tarapy Gämi, Änu adamlardan soraýan. Näetdiňiz, din näetdiňiz? Murad aga din galmady diýär. Bu görünýän dinçiler däldir. Din galmady, imamlar nime maşin uly ýanky täze maşinler sürüp ýörler. Niýeden ýapaly? Halkyň nemeden talýarlar diýär. Din galmady diýär, imam galmady diýär. Burwal näme diýip büküp ýörler. Bizde bir ýurt galmady, döwlet ýok, korrupsiýalar, imamlar ýok. Olan bir döwletiň nimetine gullugyna. Bizde dinçiler galmady. Bizde içinde partiýalar ýok, jemgyýet gurumlary ýok, halk ýok, ýylata dönüp galdyk. Pytrady o biz. Muhammed Ağa. Siyasat ýok, ekonomika gutordy. Ekonomika diýip bular bankdan giýje, emhemeşini pul alyp, nelegalna dolarlar çarşyp, ozan banka eltip şeýip ekonomikany saklaýarlar. Görülmeşdirmedik bir idiotizm. Diňe şoň üçin şu giýje
pullar çalışan, yani Kommerskoltun pullar Garabağdarda bir kanun çalışan pulları emhemeşikler tutup basmalı. Her gün bir topar emhemeşikler basmalı. Şu yani şol metodu tapan ekonomist ya da Gurbanly Serdar basmalı. Bunu näme edip diyor? Bir kanun hareketler giyice onu Türkmenistan'da gidip dur. Mendine bir kısmına diýär. Giyice onu. Öýleri hemme az bolup durlar. Öýler döwleti pytradyp durlar. Öýleri döwlet guruýuş sistemasyny pytradyp durlar. Bu näme bolu? Men düşünmedim. Bir Türkmenistan tersine öwrüläýdi. Näme bolu kabul bolar? Düşünmek gaşylar. Muhammed abi bir komentar bersen şuna. No comment. Şu da adam korku adam vücudundan aldı, onun şunu yana hayvanlı oluyor. O şu korku, şu korkak adam şu kezel adam şula. Yoksa hi olmayan öz çağalarını teylemeli. Hi olmayan öz dost denguşlarını teylemeli. Şey ettirip ekrana çıkmalı. Biz Yalnız olan için. aynen. Sağ olun Muhammed. Biz öňkölep ine aýtdyk adamlar bu ýaly günüňe 50 santimden 90 santima çel saadyňa alyp işläp gulçulukda bolma. İşlemen gaýdyp çykyň tapyň bir zatlar maşgalaň ekler näme? $100 aýlyk alýar. Onam gazet jurnal ol bul ýa-ni Gurbalyň fonduna pul taşlap bir eliňizde hakykatan $70-80 alýar. Ol adamlardan haram pul alıp siz bahtly bolup bilmezsiniz. Şoň üçin başga bir zat tapyp molimçilik bolsaňyz, pedagog bolsaňyz, super pedagog bolsaňyz zalymy hyzmat etmeli. Häzir ine bir ýerde mende de şol maglumatlar geldi. Molimler iş taşlap başladylar. İki klasy, bir klasy birleşdirýär molimler ýeten Muhammed ağa. Şolar mende daşurdy diýe iş taşlap. Ýok, bular ýaly. Doğru geldi. Näçe çıksalar şonça o. Näçe siz iş taşlasaňyz şonça çalt ýykylýar şu döwlet. Onanyň bir ay alman opurlýar şol. Men ýene bir gede diýen, hünärmentlere, ýene bir gede diýen, molimler, doktorlar, iş taşlan, öýüňizde kabul edin, öýüňizde gepli şeýle alyp giderler. Günüňizi görüp bilersiňiz, ananyň siz sistemany saklap dursaňyz, şu zalim sistemaga ba bolansoň, siz şoň ýa-ni ofitsial kartinkasyny saklaýaňyz. Aňyrsynda da bular bir hep edip, bir duýunçylyp Türkmenistan talap ýolar. Ýalnys men görkezmä suratlaryny ine serdim, ünsürpserdim ine şular. Kakasy kezzap bolup ölkütdi. Indi muny gahrman edýärler o. Kezzap, ölen adam, ömrüni kezzaplıkta geçiren adam. Polislerden sorak gören kimdigini. Doğrularına şunu içine soran şu meğer kim bolupdyr diýip. Bir adam bir gowul tarapdan şunu bellek geçip bilmez. Bizde polisler näil gahrmanlar işledi. Näil adamları işledi, döwlet saklap, näil adam. Şolun atlary çykan şunu ýa kezzap adı çykan. Näçip? Sebebi niyaz ve öldürüp gelen başga bir kezzap öz çağlarını getirip döwleti polny semeni paýaly geçirdi. Burada şu Türkmenistan'da eğer vatandaşlarımız da şu polisiya, hükümet işgärlerinin vizyatka alışını, büdürünçülüğünü video düşürüp YouTube'da koysalar da, TikTok'ta, YouTube'da koysalar da şonda näçe köp pul kazanıp bilýärler ta hükümetde işler. Doğru diýär. Şol için pikir etmeňiz hükümetten gideninde ajalaryň kadyp. Ýok, gaýtam azat bolarsyňyz, ýurduňyzy düzeldirsiňiz, köpüm pul gazanarsyňyz. Doğru diýär Muhammed ağa. Gelin inniki material ederiň Muhammed ağa. Ünseriň. Şeýle bir nime bolup geçdi şu bir günlükde. Ýadyňyzda bolsa, ýürüýte Евросоюзun председатели, yani prezidenti diýen bolýar. Еврокомиссияň prezidenti nimet ýolbaşçy nime gitdiler. Summit geçdi Samarkandda ýadyňyzda boldy. Şu ýerde Orta Aziýa döwletleriň ýolbaşçylary boldy. Şu ýerde şul ýa Ýewropaň ýolbaşçylary net 12 milyard biz size kömek etjek diýip aýtdylar we onaky 541-nji nomerli çıkarılan netijeni siz goýlamaly. O ýerde näme edilýär? O ýerde bellenip geçilýär.
Türkiýeň basyp alan Kipr bir kanun şonu tasdiklamaly. Onun ýanky netijesi var. Şoňa biz gol çekýär, bizim tasdikleýär diýip Gazakistan, Özbegistan, Türkmenistan şoňa gol çekip tasdiklady. O diýmek näme? O diýmek şu döwletler Gazakistan şo ýerde ilçihanat açdy. Ýanky Ýewropa Kipryndan ilçihanat açyp şonu ýanky dogry gollady we bütün dünýä jemgyýetiniň öňüne Türkiýeň basylan Kiprdi biz hasap edemzok. Bizde bir Kipr var. Ýewropa tarapyndan Kipr diýip ýanky şoňa boyun alyp şo ýere ýa gol çekip we şo ýerde öz pasorsatny açdy. Özbegistan olam konsulluk açyp Italiýadaky ilçihananyň başlygyny şo wagtda şol Ýewropa Kiprnyň ilçihananyň başlygy etip goýdy. Türkmenistan Italiýadaky oturan ilçihananyň başlygyny ýagny Ýewropa ýanky Kiprň Ýewropa tarapyndan Kiprň ilçihananyň başlygy etip goýdy. Diýmek şular Türkiýe garşy turan döwletine garşy gollaman gaýtyp şoňa garşy Ýewropany gollakdylar. Bu gatow. Ýöne ine şu ýerde men ýene bir görkezýän kim güýçli bolsa şoň tarapyna geçip ýatylar. Gynansaňam Merkez Aziýanyň öz siýasaty ýok. Ine şu ýerde ukak görürsiňiz казус Северной Кипра, в Центральной Азии не хотят сливаться в объятиях с наследниками османов. Yani Osmanlılar bilen şular uzoqlaşosy girenok dip aýdýan Merkezi Aziýa. Şu ýerde de ine şu samitde Samarkandda bolup geçen samit biz görkezdik. Şu ýerde ine aýda 4 aprelde Samarkandda geçen samitde Ýewropa bilen Merkezi Aziýanyň arasynda ýanky Gazakstanyň lideri, Kırgızstanyň, Özbegistanyň, Türkmenistanyň liderleri ýes bilen ine gol çekişdi. Olar 541-nji maddali ýanky netijeli ONUň Sovet Bizapaz ýani Howpsuzlyk Geňeşiniň şol goýan netijesini golladylar diýär. Ine şu ýaly. Ine ikinji material özüňizde muhakka barmy? Şu ýerde de bellenip geçilýär. Ine nimet geçersiňiz. Özüňiz okap bilersiňiz. Şol ýanky internetde özüňiz yazsanız da ýanky Merkez Aziýa we Ýewropa diýip ýazsanız şu material çykýar, okap görürsiňiz. Muny näme diýjek Muhammed aga? Indi bu adamlar ýagny şuň haýsy tarafa ýelüpse kim pul berse şo tarafa ýykylyp ýatylar. Muny bir ýygyder Merkez Aziýanyň bir siýasaty ýok. Şunury Merkez Aziýanyň dogry ýygnasyň 5 döwleti ýagny Gazakistan, Özbegistan, Täjikistan, Kırgızstan, Türkmenistan ýygnasyň 87 million halk bolýar. Rossiýa bu konkurent bolup bolýar, Hytaý konkurent bolup bolýar, Türkiýe konkurent bolup bolýar. Şular uğrunu tapanok, Sovet Soýuzy ýykyldy bolýar, bu niýe ýykyljagyny bilen oksa, ýykylyp öwrenler. Bu näme diýjek Muhammed aga? Mana da şu watanyny söýmesem, bir hökümet ýolbaşçysy watanyny söýmese, milletini öz söýgüsini bilmese, milli duýgusy bolmasa ahan şunu ýanakly bolýar. Tembolýa eger ýurdun talaýan bolsa, ondan ola wapşy onda. Ol öz halkyndan ondan gorkýar. Ýoksa sen gözegine getir şu wagtlar Türk döwletleri, demokratik Türk döwletleri, demokratik esasyna özleri bileleşip bir saýyz döredip bilseler, o dünýäde uly alternativ bolup bilýär. Tembolýa häzir 21-nji asyrda dünýäde täze düzgünli girwoti, täze şertli dörawoti. Şu zamanada şon ýanak bir ýygnanyşyp bilmeklik. Özüm milli bäfitleri bar, bile asli düýbi bar adamla bolsa, ol özü şu zadyň, şu formaň özü şonuň howpsuzlygyny elbet niýetli toporlardan şu özü gorap bilýär. Bu ekonomik. Şol üçin bula o wagtda bilen işi ýok. Bula ýurdun satyp beren adamlar, öz halkynyň düşmany adamlar. Halky ýagyn düşmanlyklaryny bilýänler. Şol üçin kim güýçli bolsa şu tarafa algap ýörler. Şo sebäpden biz Erdoğan aýtdyk. Ey diktator klublaryny gurup, sen Turan döwletleriniň birleşigini gurjak bolma. Bula sen ýanyňa baranna birinji jaňat ýan ýerleri Putin habar berýärdi.
kim önce haber vermeli Putin'e. Ve kim önce haber verebilse näme geçenini Putin'e fiile kalıyor. Putin'in anamını alıp biliyor. Şol için bula sen yanına gelenine derro birinin önce Putin'e can etiyor. Şon yana karamlardılar bula. Şol için Erdoğan ulu yanlış değil. Bizim aktivistlerimiz taşırmak bile. Şol için eğer Turan birleşim bilecek olsam, vuracak olsam, birinciden min esasi şerti Türk milletleri öz devletlerini özleri eye çıkmalı. Demokratik devletlerinin bunyanını vurmalı. Kanunçılık yöreryanı etmeli. Öz milletinin interesinden gelip çıkan siyasetleri idarlap bilmeli. O zaman den oturup, den yepleşip Türk devletlerinin, milletlerinin birleşiğini vurmalı. Şonu ondan hakiki birleşik olup her bir Türk milletin şol birleşiği kuvanıp, şona dayanıp, şöyle bilen bilelikte neçette öz yurtlarını östürüp bilelim. Doğru aytýan. Menem şol Erdoğan'ı ýülenjek bolýandan Recep Tayyip Erdoğan. Siz prezident bolup gelenizde partiýaň içinde ýeňiş edip, ýani bir partiýaň lider bolup geldiňiz. Halkyň adyndan. Sizi Putin'e moýanok, sizi Ýewropa Birleşigine moýanok, sizi Amerikanlara moýanok. Siz halkyň içinden çykan adam. Onu Turan birleşe vurjak bolsaňyz, siz ýaly prezidentler gerek, şu döwletlerde, ýani gurjak döwletlerinde siz ýaly derejeli, siz ýaly halkyň adyndan çykan prezidentler gerek. Ünsürin, Serdar Berdimuhamedov we Gurbanly Berdimuhamedov bular Putiniň itleri. Putin şuň gitmediyse Erdoğan'ın yanına gitmeýärler. Ya şöyle bak geldi, näme şolada gürleşen bolsaň bize aýtdyýsan, siz satyp ýöleşler. Siz halkyň adyndan saýlanmadyk, halkyň behwitlerini ösürmeýän, siz şolary gollasaňyz, olsa kart oynan ýaly, iň erwet karta stavka edýäňiz. Siz halka stavka etmeli, halka dayanmaly, Türkmen halkyna dayanylsaňyz, eger Siriýede uruş etseňiz ýetip barýar Türkmen halky. Eger Ýewropa bilen görüşseňiz Türkmen halky sizi gorar. Hemmege barıp arkaňyza dag ýaldyrar. Siz bolsa Türkmen halkyny äp berip, onu kynçylyga salyp, onun haklaryny iýen, onun tegi baýlyklaryny basyp alan, talak gelýän döwleti doly ýumran bir sany çüýrük tohumyň ortaýda ýykylan tohumy gollaýar. Onu diýmek, siz adalatyň tarapynda däl, siz Türkmenistan'daki yürüdülen musulman dini, yani yanlış musulman dininin tarafından. Siz din tarafından da değil. Sebebi Gurbanly Berdimuhamedov özü görkezme berýär. Bir san sakkallı adam tapaýmaýyn. Meçhitlerde Wahhabistler var. Bular inanmaň islamistler, bular inanmaň dini meçhitlerde men kitaplarıma okunmaly diýip öz kitaplaryny yadan boş kitaplaryny 58 kitap ýaratdyr 10 ýyllar. Öz boş yadan kitaplaryny din mekteplerde, yani dini Allah'ın öýünde okuýar. Mu näme diýjek? Mu näme diýip siz jogap bereňiz ok? Näme diýip şurýaly dini namartlyk eden, halkyna namartlyk eden adam bilen gatnaşyp, ola doğun getirip size, men doğunum diýse, onda siz hem şurýaly kezzap bolýaňyzda, şoň doğunu bolsaňyz. Şu zatlar bir kelleňizde aýlan, siz öz stavkaňyzy, öz ýani energiýaňyzy, öz golluğuňyzy halka bermeli. Türkmen halkynyň içinde goç ýigitler var. Turan birleşigini gurup biljek, Turan birleşiginiň fundamenti bolup biljek geç gerçekler var. Olar döwlet hem urar. Olar arkaňyzda da durar. Eger Türkiýe bilen biri ýa gidişaýta arkaňyzda durar. Bütün Türk halkynyň arkasynda durar. Eger olar dünýäde Türkiýany gollamaly bolsa birinji bolup büküp gollarlar. Yani şoň üçin eger siz dogrudan Türkmenistan Türkiýe gollayan bir döwlet hökmüne garajak bolsaňyz birinji bilen halka dayanmaly. Ay halk hiç kim halka inanmaň zat diýdiňiz, häzir halk galypdy. Halk galyp ýenen soň size bar diktator gollap biziň halkymyza beren ziýany üçin halk size gollamaz, halk size hormat etmez. Inanyň siz.
Sizi ofitsialna Türkmenistana gelecek o zaman köçe halk çıkma sizi karşılamana. Utanırsınız. Türkiye'den ata-babaların yurduna barımızda Türkmen halkı öňünden çıkmasa mundan beter namatlyk, mundan beter ýa-ni pazor, mundan beter bir maskaraçylyk dünýäde ýokdur. Biz üýüşüp siz Farhat Meýmankuliýewi tutup Türkmenistany allap urutdyňyz. Ýa-ni zahvat edip urutdyňyz. Biz Washingtonda Türk pasol ilçihanaň uny çykyş etdik. Türk ilçihanaň wekili gelip utandy. Şonda namys bar ekeni. Gaýrat edin, siz bizim dogonlarymyz kim etse-de protest bize garşy siz etmeň, siz bizim dogonlarymyz diýip ýa-ni ýüzlerini bize. Diýmek ol adam sizden gaty wyjdanly, ol adam size gara bir terbiyeli, medeniyetli adam ekeni. Egerde siz şu günü zalimi Putinin itlerini gollap ýörseňiz, onu men bilmedim. Özüňiz jogap berin, kimdiňiz diýip. Muhammed ağa, biz gepleşigi ýygyny dowam edelim. Seridim. Yine bir material var. Şunu da bir ünsörpse dinleyelim. Ondan bizim vatandaşımıza düşündürelim. Всю мировую экономику. Сегодня Трамп решил кардинально повысить ставки и выдвинул два ультиматума. Для снятия пошлин от европейцев он потребовал рекордную закупку американского оружия, а вот от лидера Китая просто созвониться. Пока не произошло ни того, ни другого, но вот делать шаг назад никто не готов. О том, как торговая война уже идет не по сценарию, наш европейский корреспондент Виталий Чущукин. И Трамп не уступил, и Китай не сдался. Вашингтонский ультиматум истек, ответа не последовало. Вернее, он последовал, да не тот, на который надеялись в Белом доме. Пекин в этой торговой войне в полной боевой готовности. Китай будет стоять до конца. Наш народ не боится проблем. Угрозы и шантаж – это не тот способ, которым следует вести себя с Китаем. А это значит, что уже завтра Трамп может включить максимальный режим, и пошлины на китайский импорт взлетят до рекордных 50%. Тарифный кулак, заготовленный для всех остальных несговорчивых. Торговый представитель США подтверждает планы своего разбушевавшего. Karar gepini tümökler biz Türkmençe düşündüreli. Amerika'da döwlet başy bolup Trump geldi. Ol bir özüne biznesmen ýa bolan meniň pikirimçe biznesmen däl ol. Ol kakanyň pullaryny aýlap bankrot bolup, ors bandalaryň pullaryny aýlap mass mediada çykyş edip bir nime diýen adam. Trump Tower diýen Trump markasyny beýlikle satyp, beýlikle ýa-ni binalar gursa çoň öz adyny şolara satyp, ýa-ni şuraya awtoritet alyp gelýän adam, ýa-ni awra alyp gelýän adam. Biznesde düşünmedik, aşağıda işlek görmedik. Biznesin näle tuğlanýany gowy bilmedik. Şuň ýa-ni eden сделкаларда bankrot bir topary. Zordan ýa-ni öz nimetini oňurup çykdy şu bankrotlukdan. Indi şu adam döwlet başy bolup geldi. Sebebi mass media image bar ekeni, şonu ulanyp ýa-ni nime geldi. Özi ne siýasatda ne biznesde bir güýçli adam. Ünsörün. Muni giýupsi internetde bir kitap alypdyr internetden. Ekonomistin kitaby. Olum köne ötün zamanyň ýa-ni ideýalaryny öňe sürýär. Näme ideýalary? Hemme производствоны ýa-ni nime getirmeli. Amerika getirmeli we Amerika iş ýerini ýasap ine ösmeli. Bu ideýalar öňkü zamanyň ideýalary. Näme çykmasa düşünýär. Häzir kunna mesela şimdi bir zat öndürecek bolsaň, sen esasy ýa-ni esasy ösüşür, sen şu ideýany tapmaly, ony ýa-ni açyşlary kanunlaşdyrmaly, hemme tehnologik öndürilen spoçkan düzmeli ve ony öndürmek üçin bir alyk pes ýurda eltip şöyle zavod fabrik kurup şolary gurdurup, ondan ony ul bazarlara akyp satmaly. Ine şeýip edeninde onu Amerika eger şuraya giden bolsa Amerikada diňe uly tehnologiýalar, ýa-ni nanotehnologiýa, cyfrowa tehnologiýa, internet tehnologiýa, ýagny açyşlar tehnologiýasy öňüdir, olum has gymmat. Mysal üçin bir açyş etseň, o zaman bir zawoda däl, 100 san zawoddan gymmat zat. Onam realizasiýa edip bilseň gymmat zat. Ine şoň üçin häzir kune bir zawod gurup bir zat öndürmek üçin sen izahat bilen sebäbi öndüren adam 2 ýyldan eýem izahat ýa. Sen ýa da bu duruşla çalışmaly, tehnologiýany çalışmaly. Şoň üçin ol ikinji, üçinji sortda döwletlerde etdik bolýar. Ýöne ine Ýewropa öz zawodlaryny daşy ýurda çykardy.
içinde bolsa diňe bilim, aň, akıl, täze tehnologiýalar, diňe nanotehnologiýa, täze ýanky zatlar oýlap tapyp şeýdip ösüp bolýar. Şoň üçin esasy pullar Ýewropada we Amerikada aýlanýar. Ine şonu dinläp ýanky hemme zawodlar iýine geljek bolup, şulardan bir topa döwletlere taks goýdy. Mysal üçin onu taks hasap edişen bir gülkünç zat, hemme ekonomistler gülüp yıkıldılar. Men aýdyp durmaýyn, mysal üçin eger Hytaý 10% taks goýan bolsa, Amerikada 10% goýýar, ýöne Hytaý 8 milyard eger Amerika eksport etdiň bolsa, Amerika bolsa 4 milyard edýän bolsa, onu şoň tapal 4 milyardyny alýar, ondan 2 bölýärde ine 40% taks edip goýýar. Bir kelle sığmajaklar. Şol taks hasap edende mysal üçin Visa kart, Mastercard, Swift idi, Western idi, beýleki ýanky platör sistemalar bar. Biz olary da töleýäs. Olar ýanky servis hökmüne bize gelýär, onu hasap eden ol. Diňe haritlar hasap edýär. Diýmek ol dogul meçhörde alış-salyş hasap edip bilmedi. Garal bir topa ýalňyşlyklaryň formulasy içinde Amerikada güýçli ekonomistler var, ekspertler var. Olar düşünürüp ýani bütün dünýä şu Trump'ın üstüne gülýär. Indi şulardan hemme 182 döwlet taks goýdy. Orsiýa bilen Belarusiýa goýmady. Zalim döwletler goýmady. Hemme döwletler, partnerler, Kanada, Ýewropa, bütün wagtçylar bolýan adamlar da goýdy. Indi 90 hemme ýanky fonda rynok diýdi, pul rynoklar gaçdy şo sebäpli. Amerika 7 trilyon dolar ýitirdi. Indi 90 unluk ýanky şuny 90 unluk başga bir 90 undan taks girilýär diýip şol datany çalyşdy ýanky. Gün çalyşdy. Ýöne Hytaý bilen gidişýär, Hytaý ýanky borç etjek bolýar. Özü bilen o Hytaýdan näme bilýärni? Hytaý borç etjek bolýar. Hytaý ekonomikasy ösen, tehnologiýalary. Hytaýyň 3 tane daly bar. Birinji pul bar, ikinji zawodlar bar, üçünji hem ideýalar bar. Şol ideýa pul bolsa realizasiýasy ýanky ýerine zawodlarda öndürüjdi, çat gidýär. Ine şol 3 tane zamtly sikl bar. Şo sikl sebäpli ol gaty bir dur aýakda. Hem abaronasyny öz yaralaryny öz çykarýar, özem öňüden yaralar çykarýar. Käbir yaralar Amerikadan öňde. Şeýdip ýanky uly potensialy, ilm potensialy, düşünje, bilim potensialy güýçli, mektep okuwjylary güýçli, pulu köp. Amerikan men ýalňyşmasam 40% goly şonuň ýani dolgowizasiýa diýär, ýani ценный бумаги. Şonuny Hytaý saklaýar. Bir günde Hytaý şonu dilese Amerika bankrot bolýar. Şonu ýani öňüden döwlet bilen gidişjek bolýar. O döwletler bilen gidişmelär. O döwletlerden gidişjek bolan gaty akylly gidişmeli. Trump bolsa bir gerekde palta alyp hemme zat döwjek bolýar. Şoň üçin Amerika şu bankrotlugy eltdiýär. Munam hemmeler tasdikleýär. Muhammed ağa, ine şu video var, ýene bir video var. Munam bolýan ýanky Ýaponiýanyň reaksiýasyny ondan siz bir netijeler şunu. Кто провел телефонный разговор с президентом Трампом. Хотя недавние меры, принятые Соединенными Штатами Америки, вызывают крайнее сожаление, я лично выразил президенту свою позицию. Я отметил, что Япония является страной, активно инвестирующей в США, и выразил серьезную озабоченность тем, что введенные тарифные меры США подрывают инвестиционный потенциал японских компаний. Я отметил, что вместо односторонних тарифов следует стремиться к более широкому сотрудничеству, включая расширение инвестиций, что будет соответствовать интересам как Японии, так и США. Я выразил эту позицию. Президент Трамп откровенно высказал свое понимание текущей позиции США в международной экономике. Mana Ýaponiýada gaçky diýär bu. Ine şoňa sebäpden hormatly vatandaşlar, şu ýerde ine şu ýaly iyi diýär-de, iskusny intelekt.
Videodir. Ine Amerikanlar zavodlarda işleýär. Siz bilýäňiz Hytaýlaryň işin ýerligini. Olar 8-10 saat işläp bilýär. Amerikanlar ine eger zavodlar geçirin bolsa şolar nähili işlärdiler diýip, ýani iskusny intellekt bilen bir video çykartdylar. Bu bir gülkünç zat serdim. Video görnenak burada. Başlam. Ine şu ýaly videoda var. Indi Muhammed abi siz bir düşündürseňiz şu zatları. Umumy dünýädäki bolup geçen zatları şunun hatawyna näme ötküli? En esasy ütgende Trump şu geçiren poşlaryny var nemesi Haksları. bir hawa 70 näçe döwlete goýanda adyny şolar hemmesini aýrymaly boldy. Ýogsa Trump şonu abyawi dedenne ýygyna geçirip Amerikan günni Amerikan altın asrı diýen ýanak neme dip zat bilen aý tarjestwenni şowna abyawi detdi da. Onun bana hemme kişi karşı çıktı, hemme devletler, ve bütün dünyanı ütköt. Näçe 2 trilyon dolar birjelerde diýan çekti, Amerika kampanyalar diýan çekti. Ondan köp gurrunne zatlar şoň üstünde bolly. Ondan Trump Kitay bilen nemesini etdi. Kitayla da biz eger bir zat etdi, bizim zerkalny hökmen eder diýip neme etdi. Ondan bu Respublikan nemelen ýygyna barıp otaýda bir erwet çykyş etdi bir adama, yani siyasatça değişille hemme kişi oşurda du prezidentle başla men sırtıma oşamaga hemme taýyn oşa otilla daý gepleşeýli siz bilen işleşek falan diýip ol bütün dünýä siyasatçylarynyň kemtiret ýa-da şeýtdir bir şeýle bir binamyz adam da şol ýöne ondan şu giýjedim eýem şol öňkü girden nemelerin tariflerinin hemmesini yatırdı 90 güne çeldi. Ondan bana diýerler de näýli şeýle onu men giýjetdim many yuristimem ýokdy şonu düzeltmek. Ýöne men yürekden etdim. Halk biraz nimet qynan gorkýarlar şol üçin men şonu aýyrmaly boldum diýe. Bir şunu ýana adam düşünüp bolanak da bu adamyň fiýatatyna. Näme üçin şe bir gapdalanam giycelik naharına adamlar çağırıp her adam şoňa geljek boldy $1 milyon pul vermeli otadanyň pul ýygnap ýetdir. Pul adam ýöne. Ondan şu bu adamyň etýäni işine biz düşünüp bilemdik mene. Ýöne bir zady belli. Dünýäni hemme kişini dünýädäki bar düzgünleri täzeden işlemäge, täzeden dünýäni problemleri çözmäge, çemeleşmäge bir şert döretdi. Dünýäde siyasatçylar öňkü öz alyp barışlary ýanakda başgaça dünýädäki bar meseleleri çözmäne şu tarafa itikledi hemmek şey. Şol üçin inni akıllı adamlar, spesialistler täze dünýäň guruluşyny, täze dünýädäki düzgünleri täzeçe işlep häzir ornaşdyrarlar. Şol men pikretýän şoňa garaşýan şoňa da hemme mümkinçilik bar. Ýönenni ýanky Trump'yň etjek bolýan diýilýän zatda men ýanky thinking aýtýanlaryny birde goşjak bolýan. Ol ýöne ýerden edilen aga Amerikadaky zawodlar, zatlar dünýäniň dürli ýerlerine bölünle bir türlü şert döretdiler. Başga ýurtlarda mesela agyr işler otada eder ýaly umsvenli işleri başga ýurtlarda eder ýaly şol ýaly bir özünden bölüşip gitdi. Ol ýöne ýerden bolandatda ol tebii bolmaly ýaly. Hemem şu dünýäň peýdasyna da bir topar ýyda galan ýurtlarda halklary şu taýdak adamlar iş bilen üpçün etdiler. İş bilen üpçün etmek ýa-ni şu taýda bir topar sosial problemany çözmekdir. Immigrasiýa öňüne geçmekdir. Bir mesele
Ondan bir nauşni isledivane geçiriptirler. India'da da ulu zavod fabrikler var da, Kıtay'da da var. Yine bir devlet, şu üç devletin arasında bağırlaptırlar şunu. Mesela bir zavodda Apple telefonlu da, mesela şunu India'da çıkararlarına kastvazı üren niye pek ta Kıtay'da çıkarlar niye. Ya Endonezya'da çıkararlarından niye. Sebebi Kıtay'daki adamların iş prensipleri, düzgünleri, işe buluş, karayışları, zatları ken tapavutu var diye ta India'dakiler bilinmiyor. Şol için Amerika getirenin milenem o zatlı işlemiyor. Birinciden şol tavar çıkan tavarın öz bahası kalıyor. Yani Amerika'da her ayını hükmeyen 6.000 7.000 dolar pul tölemeli. Her rabotça. O tarzda olsa sen bir rabotça 200 300 maksimum 500 dolar aylık töleyor. Şu sebepten köp zatları ütketmeli oluyor. O Amerikalı'nın öz diyanam. Şol için köp alımla da ait ya Amerikan instituttaki alımlar çıkış etyerler, düşündürüyorlar. Ben fikir etyen Amerikan halkı akmak halkta, Amerikan siyasetçileri akmak siyasetçi de bula özü uğurtturup bir uğurunu taparlar. Şol için Trump'a yerini oturdurlar. Dünyadaki ütkeşikler de normal Ruslatına gelir, təze düzgünleri oylanıp taparlar. İnni dünyanın yüzünde men bir zadi bilyen, diktatörlüğün orunda. Nerede diktatör devletler olsa, şol təze düzgüne bir ulu bewip, şola dünyanın kovupluğuna ulu kovuptur etyerler. Şol için täzeki kurulacak düzgünle diktatörler ne ettirip kanunçılığa boyun etmeli bir esasi meseleler olup durardı. Doğru. Doğru diýen Muhammed ağa, ine menim goşulýan teň diýeni demokratlar Amerikada näme şart diýenok. Sebebi dünýäde Amerika döwleti adam haklaryny gorumakda, azatlykda dünýäde birinji orunda da, şo ýerde bir diktator gelip bütün halka ýa-ni basyr etse, bular näme diýenok ýa bular açyk bir bütün dünýäni oýlanturmak üçin Trump'a ýol berýärler. Trump bir esasy oýunduruş guturantoň, esasy döwletleri oýundurantoň şunu aýrarlar hökümet uratdym kalýan. 4 ýyllap ýa oturup bilmeden kalýan. Meňe pikirimçe. Ýöne görürüz. Ol Amerikan halkynyň işi, o biziň işimiz. Muhammed ağa, indi ýene bir temaga köjek bolýan, şoňa da bir seredin. Türkmenistan 33 ýylla döwleti ösüp bilmedi. Halkyny östürip bilmedi. Bunun bar eden zatlaryň iksan diktatoryň, ýa-ni Gurbanly Niýazowyň bizim pullarymyza ýa-ni binalar gurup öz adyny hem ýere ýermejek bolýar. Ine edýän işleri. Döwleti östürmek bolanda birinji bilen esasy döwletiň resursy halk, ýa-ni adamlar östürmeli. Ya şol adamlar sana diňe tek sagada işläp däl bir täze açlyk, täze tehnologiýa, täze ýurdy, beýleki ýurtlardan öňe gitip bilýär. Täze. Şol investisiýalar ýok. Adam resursy hasap edilen, on haklar hasap edilen, on ösüşine üns berilen, onu bilim berilen, garar onu ýere gömýärler. Bizim adam resurslarymyz esas hünärmetden daşyrda gitmeli bolýar. Bir topor zeki nimolimler, medikler we beýlekler işlerini taşlap gitmeli bolýar ýa-ni. O diýmek geljekde bizim öňümüz garanty. Indi şo wagtda biz 33 ýylda täze tehnologiýa girmen şo çyýrmal Sesin gitti Murad ağa, donk kaldyň.
Moment. Ine seyredin hurmatly vatandaşlar ýalňyz aýtyp geçdim. Dünýä täze urdu ötýär we şol täze tehnologiýalar gatyşalt öňe gidýär. Biz şoňa ýygynyň ýetişmesek, В массовое производство поступает крошечная атомная biz ýetişmesek biz ýygy alýar. Biz eýýäm ýygy. Ýöne ýa-da dünýä gidýän ýerine bizim ýöremeli bolýar, kynatan. батарейка способна держать заряд 50 лет. Китайская компания представила свою батарейку размером с ноготь при толщине всего 5 мм. В основе батарейки заложен радиоактивный никель-63. По сути, это мини-ядерный реактор. Кстати, по истечению срока службы при распаде никеля образуется медь, полностью безопасный и нерадиоактивный металл. То есть проблем с утилизацией, по идее, быть не должно. Мощность батарейки 100 микроватт, напряжение 3 вольта. Использовать сможем в медицинских имплантах, в авиации, в космонавтике для разного рода датчиков и чипов. Компания уже разрабатывает более мощную модульную версию батарейки, которую мы сможем использовать для смартфонов, ноутбуков и даже, может быть, электрокаров. Цена пока не раскрывается, но как только они зайдут на рынок, это перевернет индустрию, наверное. В массовой Bularny näme diýär? Häzir Hytaýyň bir kompaniýasy kiçik bir dyrnak ýaly bir kiçik nämäni energetik bir batareýany oýlap tapdy. Şu batareýa 50 ýyllap ýa-ni zaryatly energiýa berip bilýär. Eger şol häzir test rejiminden geçip massawy ýa-ni önümçe girse, onu bütün dünýäde tehnologiýalar ýa-ni bir sany ädim etmede miňlerçe ädim öňe birden ederler diýip aýdýar. Ine görýän nira dünýä ösýär, döwletler ösýär. Biz bolsa şu çyýgmal gad nebit. Bir gün gad nebit girek bolmaz, ýa adam başa bolýan, Türkmenistan bankrota düşer. Ýa hiç ýyly ýa-ni Türkmenistanyň adamlaryna investisiýa edilmedi, bilime, akyla investisiýa edilmedi. Türkmenistan ylmy bağlar, ýa-ni institutları östürilmedi. Şoň üçin biz gaty ýagalýar. Tejribemiz hem ýok. Täze tehnologiýalardan biz ýagalmalýar. Ine şu ýaldatlara döwlet ýörmeli, özüniň strategiýasyny, ýa-ni meýnamalaryny şoňa baglamaly. Şeýle döwlet ösýär. Bolmasa şol diktatorlyk arkada ýaşatyn Alabaý Serdar, onun ejesi, kagazy, dogarnaşy ýene zatlar bir maskaraçylykly ýa-ni siýasat ýöredilýär. Oňa da biz hemmemiz şoň goşulmaly bolýar. Hormatly vatandaşlar, menne bir material okujak. Şu materialy söýüp okujak, mümkin sizin ýadyňyza düşer. Şu materialda bir zady berilen iki material okudum. Şu ýerde Sowet Soýuzyna ýaşanlar, ýa-ni Sowet Soýuzynyň sastawyna, şoň içinde ýaşanlarda bize ýa-ni şekiller, statuýalar, Lenin başga olum käbir ýerlerde başga zatlar bolmady. Ne Türkmen maşy boldy, ne Kazak boldy. Biz şunkuden gaty men şonu size ýatlyçyk bolýan. O diýmek Sowet Soýuzy gowy biz ýene Sowet Soýuzyna gelmeli diýen zat ýok. Biz azatlykda ýaşamaly. Öňküden beter, Sowet Soýuzyna azatlykdan beter azatlykda ýaşamaly. Şoň üçin garaşdyrylmaly, döwletimizi ne çüýlük tokuma, ne Putina, ne Erdogana hiç kime gidermeler. Biz öz vatanymyzy gowramaly, giýjegini. Senin şu video ellerde. Bakır gelli, yar gelli, gülükleri sosturu, ayrı gelli, sağ gelli, yeni gülük sosmasın, devrimde nasıl bile, aradıklık ne kalı, Atatürk'ün hülyalı, Atatürk'ün hülyalı, Atatürk'ün mikado, Atatürk'ün hülyalı, Atatürk'ün hülyalı, Atatürk'ün mikado, Atatürk'ün hülyalı.
İndiki videoda seyredelim vatandaşlar. Yine hormatly vatandaşlar, men materialın sonunda size 2 tane video gördüm. Şu videoda diýmek vatanmyzy, diýmek garşylygymyzy, azatlygymyzy wasyp edip boljak ekeni. Biz diňe arkadagy serdary şu diktatory wasyp edip gezmellerle öňkü ýaly, öň türkmenler ýaly biz özümizi, söýgümizi, duýgymyzy, watanymyzy, garşylygymyzy, azatlygymyzy wasyp edip ýaşap biljek ekeni. Bizi ýöne boş etdiler, onu da ýanky ýallaklar öňe çykyp prezidenti onuň ýanky ýanlaklaryny pul üçin wyjdanly hereketler edýär. Şu zatlar biz goýmaly, biz öz azatlygymyzy almaly. Hormatly vatandaşlar, şunuň men efir ýapýan, inlik gepleşikleri hoş sag bolun, like koyun, komment ýazyn, pikirlerini ýazyn, maslahatlaryňyzy berin we efir paýlaşyň kyn görmän.
Bize sizin maslahatınız, bize sizin golluğunuz gerek. Bizim efirlerimiz devam eder ýaly biz sizden şol bilere, şol maslahatlarına alışýar. Hoş sağ bolun, indik gepleşikler çekin.